Salam, hormatly tomaşaçylarymyz. Ata Watan TV'de saýlanan habarlar. Baku Tbilisi Ceyhun Newit geçirjesi Türkmen we Kazak newtiniň meçhur arty. Azerbaýjan BRICS guramasyna goşulmagy meýilleşdirýär. Kamala Harris resmi taýdan prezidentlige daşgar boldy. Iranyň täze hökümeti 13 ýyldan soňra zenan minister. Baku Tbilisi Ceyhun Newit geçirjesi Türkmen we Kazak newtiniň meçhur arty. 2024-nji ýylyň ýanwar-iýul aýlaryna Baku Tbilisi Ceyhun Newit geçirjesi arkaly 3,12 million tonadan gowrak Türkmen we Kazak newti satyldy. Bu barada Trend habarlar gurulugy Azerbaýjanyň Dowlat Statistika Komitetine salynan habar berýär. Habar berilişine görä bu görkezji hasabat döwründe newit geçirjisi arkaly aktyrylan newtiň umum möçüriniň 18,17 götürine deň boldy. 2023-nji ýylyň degişe döwrü bilen deňeşdirilen Baku Tbilisi Ceyhun newit geçirjisi arkaly Türkmen we Kazak newit eksporty 13,15 götürüm artdy. 2024-nji ýylyň ýanwar-iýul aýlaryna Baku Tbilisi Ceyhun newit geçirjisi arkaly 17,12 million tonu newit sarp edijilere iberildi. Bu görkezjiniň 13,95 million tonusy Azerbaýjanyň newtinden ibaret boldy. Azerbaýjan BRICS guramasyna goşulmagy meýilleşdirýär. Azerbaýjan BRICS guramasyna resmi taýdan agza bolmagy üçin ýüz tutdy. Bu barada Azerbaýjanyň Daşary işler ministrliginiň medpuat sekretary habar berdi. Şu ýylyň 3-nji iýulynda Astana şäherine geçirilen Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň samitiniň çäklerini Azerbaýjan Respublikasy bilen Hytaý Halk Respublikasynyň arasyna strategik hyzmatdaşlyk ýoly goýmak hakynda bilelikdäki jarnama kabul edildi. Şol resmi namada Azerbaýjan BRICS guramasyna goşulmak barada başlangyjyny öňe sürdi. Hytaý tarapy öz gezeginde Azerbaýjanyň bu başlangyjyny gollady. BRICS 2006-njy ýylda döredilen hökümetary guramanyň esaslandyrjy agzalary Braziliýa, Russiýa, Hindistan we Günorta Afrika Respublikasy bolup durýar. 2024-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan Misiriň, Efiopiýanyň, Iranyň, Saudy Arabistanyň we Birleşen Arap Emirlikleriniň gurama agzalygy kabul edildi. Şeýlekem bu gurama agza bolmak üçin Aljer, Argentina, Bangladeş, Bahreyn, Belarus, Boliviýa, Venezuela, Vietnam, Kuba, Honduras, Indoneziýa, Kazakystan, Kuwait, Marokko, Nigeriýa, Palestina, Senegal we Taýland ýaly döwletler ýüz tutdy. Goloýda Azerbaýjanyň döwlet saparynda bolan Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin, Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew şu ýylyň oktýabrynda Kazan şäherine geçiriljek BRICS samitiniň çäklerine ýürüýte duguşyga gatnaşmagy çagyrdy. Kamala Harris resmi taýdan prezidentlige daşgar boldy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Chicago şäherine geçirilen Demokratik Partiýasynyň Milli Mejlisinde vice-prezident Kamala Harrisyň şu ýylyň 5-nji noýabrynda göz öňüne tutulan prezident saýlawlaryna daşgar hökümine gatnaşmagy resmi taýdan tasdiklandy. Partiýanyň Milli Mejlisinde Kamala Harris delegatlaryň 4566 sesini aldy. Prezidentlige dalaşgar bolmak üçin 1976 delegatyň sesi ýeterlik hasaplanýar. Harris we onuň vice-prezidentlige dalaşgary Minnesota ştatynyň gubernatory Tim Walz Wisconsin ştatyndan video ýüzlenme bilen gatnaşyp, Demokratik Partiýasynyň Milli Mejlisine gatnaşyp, bu dalaşgarlygy simbolik taýdan kabul etdi. Wisconsin ştatyna saýlaw mowsumyny geçirýän Kamala Harris, "Siziň dalaşgaryňyz bolmak meni üçin uly bagytdyr" diýip video ýüzlenmesinde belläp geçdi. Kamala Harrisyň video ýüzlenmesi partiýanyň Milli Mejlisiniň gatnaşçylaryna görkezildi. Iranyň täze hökümeti 13 ýyldan soňra zenan minister. Iran Islam Respublikasynyň saýlanan prezidenti Masud Pezeshkian täze hökümet üçin 19 san dalaşgarlary ministerlikleriň ýoglaşlary üçin hödürledi. Hödürlenen dalaşgarlar ýurdun parlamentiniň ýürüýte topor tarapyndan öwrenilenden soňra umumy mejlisde aralyk maslahatlaşdylar. Iranyň ministrler kabinetiniň täze düzüminiň dalaşgarlarynyň ortaça ýaşy 60 ýaşdan pesler. Iň ýaş minister dalaşgary 1976-njy ýylda doglan, iň ýaşy ulusy 1957-nji ýylda doglandyr. Şeýlekem 13 ýyldan gowrak wagtdan soňra zenan maşgalada minister wezipesine dalaşgar görkezildi. Şeýlekem 19 sany ministerlik wezipesi üçin 14 dalaşgar ilkinji ýerek bu wezipe hödürlenýär. Hödürlenen dalaşgarlar: Bilim ministri Alireza Kazemi, Aragatnaşyk we maglumat tehnologiýalary ministri Sattar Hashemi, Howpsuzlyk ministri Ismail Hatip, Iqtisadiýat we maliýe ministri Abdulnasir Hammati, Daşary işler ministri Abbas Arakçy, Saglyk we şolukmançylyk ministri Muhammed Reza Zafargandy, Korporatiwler Zähmet öldürmüş üçinçilik ministri Ahmet Meydari, Obugyjylyk ministri Golamreza Nuri Gezelçe, Adalet ministri Amin Hosayin Rahimi, Goranlyk ministri Aziz Nasirzade, Ýol we şäher ösüş ministri Farzane Sadek, Senagat dağmagdan Senagat we Sowda ministri Muhammed Atabek, Ilm barlygy we tehnologiýa ministri
Hüseyin Sarraf, Medeniyet we Islam Urukturuş Ministri Abbas Salehi, İçeri İşler Ministri Eskandar Momeni, Sport we Ýaşlar Ministri Ahmet Donyamali, Energetika Ministri Abbas Ali Abadi, Medeni Miras, Siýahatçylyk we Senetçilik Ministri Seyyed Reza Salehi Amiri, Newt Ministri Mohsen Paknejat. Ine mehriban müştoklar, Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyny görüşýänçek hoş sag bolun.